Türkmen häkimetleri henideçenli yurtda koronavirusun hasaba alınmandığını öňe sürýän mahaly Aşgabatda we Lewapda COVID-19 alamatlary bilen keselleýän adamlar köpelýär. Paýtagtda sowda merkezleriniň ençemesi yapyldy. Lewapda 1-nji dekabrdan başlap welaýatyň köp uğurly hassahanasyny karantina almak barada maslahat edilýär. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçylary 23-nji noýabrda Aşgabatdan we Lewapdan habar berdiler. Şu günler Aşgabat adamların koronavirus alamatly keselçilik bilen kesellemek derejesiniň ýokarlanýandygy barada maglumat bar. Paýtagtda habarçymyz saglyk işgärlerine salgylanyp, hususan da ýurdun elitasynyň şol sanda howpsuzlyk güýçleriniň agzalarynyň arasynda köp hadisanyň hasaba alınýandygyny aýdýar. Saglyk öýlerindäki lukmanlaryň şeýlede maşgala lukmanlarynyň ençemesini giýje duýdansyz alyp gidýärler. Olary dürli şol sanda ýokary gatlagy değişli adamlaryň öýlerine eltip, şol jaýdaky adamlarda test geçirmegi talap edýärler. Käbir maşgallalarda 5-6 adam birden keselleýär. Olar öýde bejerigi almagy makul bilýärler diýip, paýtagtyň saglyk öýleriniň birinde işleýän lukmanlaryň biri adynyň aýdylmazlygy şerti bilen habarçymyza beren maglumatynda gurrun berdi. Koronavirus alamatly hadisalaryň köpelýändiги barada habarlaryň arasynda soňky günlerde paýtagtyň häkimetleri öňünden hiç ýyly duýduruş bermeden sowda merkezleriniň ençemesini yapdy. Habarçymyzyň aýtmagyna görä 19-njy noýabrda adyk önümlerini satmaýan sowda nokotlary yapylan bolsa, 20-nji noýabrda garaşsyzlygyň 15 ýyllygy Lomay sowda bazary hem dolu yapyldy. Kämil sowda merkezi işleýän bolsa-da halk market aljylar üçin öz gapylaryny gulplady. 19-njy noýabrda Gülistan sowda merkeziniň satyjylaryny we Senat haritlaryny satýan dukanlaryň eýlerini bazara goýbermediler. Şeýle ýagdaý teke bazarynda hem gaýtalandy diýip, bu bazarlarda sowda nokotlary bolan telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň Lewapda habarçysy saglyk puwdawyndaky çeşmelere salgylanyp, COVID-19 alamatly ketelçiligiň bu welaýatda hem möwjalýandygyny habar berýär. Hadisalaryň köpelmegi bilen bagly 1-nji dekabrdan başlap welaýatyň köp uğurly hassahanasyny ýene-de karantina yapmak meýilleşdirilýär. Bu barada welaýat resmileri we ýokary wedipeli saglyk işgärleri derejesinde maslahat edilýär. Şeýle bolanda Tomus Paslynaky ýaly bu hassahana diňe COVID-19 alamatlary bilen keselleýän näsaglary kabul eder diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran Lewaply saglyk işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Ýatdasak iýulyň başynda Tebitde koronavirus alamatlary bilen keselleýänleriň köpelýändigi barada habarlaryň arasynda welaýatyň köp uğurly hassahanasy karantina yapylypdy. Habarçymyzyň sözlerine görä şondan soň bu hassahana 12-nji oktябra çenli diňe COVID-19 alamatlary bilen keselleýän näsaglary kabul etdi. Bu aralykda pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň nowatdaky tapgyry 21-nji noýabrda Tatarstandan Türkmenabad şäherine geldi. Öňkülerden tapawutlykda bu raýatlar karantin zonalaryna yerleşdirilmän öýlerine goýberildi. Tatarstandan gelen raýatlaryň we olaryň dogan garyndaşlarynyň ençemesiniň aýtmagyna görä, ýolagçylar öýlerine goýberilmeden öň olaryň ýaşaýan ýeri hasaba alyndy. Şeýle-de maşgala lukmanlary her bir ýolagçynyň ýaşaýan jaýyna baryp, olaryň ýazgyda duran ähli maşgala agzalarynda COVID-19 testini geçirdi. Maşgala agzalarymyz bizden näme üçin test alýaňyz? Entek oglum gelenok diýip maşgala lukmanyndan sorasa, ol buyruk şeýle ogluňyz gelenden 10 gün soň ýene gaýtadan test tapşyrmaly bolarsyňyz diýip jogap berdi. Bir maşgalada 10 adam ýazgyda duran bolsa, olaryň her biriniň test üçin 100 manat jemi 1000 manat tölemeli boldyk. 10 günden ýene-de 1000 manat tapmaly diýip, ogly Tatarstandan gelen enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bellep geçdik, mundan ozal türkmen häkimetleri ýurtda getirilen raýatlary bellenen tertipde wagtlaýyn Türkmenabadyň karantin merkezlerinde şol sanda ýokunç keseller hassahanasyny saklaýardy. Adatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat we Türkmenabad şäher häkimliklerinden, Lewapyň köp uğurly hassahanasynyň, ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky bir aýyň dowamında türkmen häkimetleri maska
ýa-da dakynmak talaplarynyň ýerine ýetirilişine gözegçiligi güýçlendirdi. Bu işe polisiýa we büdjet işgärleri, molimler bilen bilelikde imamlar we ýaşullar hem çekilýär. Şeýle-de ýurtda içerki hereket çäklendirmeleriniň möhleti 2021-nji ýylyň ýanwaryna çenli uzaldyldy. Türkmen häkimetleri henide çenli ýurtda koronawirusyň hasaby alınmandygyny öňe sürüp, bu çäreleriniň sebäplerini ýurda ýiti ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagalary bilen düşündirýärler. 13-nji noýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow atasynyň Dowlan obasynda täze ýokunç keseller hastahanasyny açyp, ýurdun COVID-19-dan goşadyrnak içinde erkin bolmagynyň gowandyrjy ýagdaýdygyny aýtdy we bu biziň uly üstünligimizdir diýdi.